Türkmen alımları alunit, tozga we rozmarin ulanyp derinin dogry şertlerde özüni dikeltmegine ýardam berýän täze gelini patentleşdirdiler. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat Ministrliginiň intellektual eýçilik boýunça döwlet gullugy alunitin tozganyň we rozmarinin fitomineral bezeriş geli atly işläp taýýarlamak tehnologiýasyny awtorlyk hukugyny belligeldi. Almy gözlegin awtorlar Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa Parkynyň biotehnologiýalar barlygy hanasynyň hünärmenleri Altan Rahmanowa we Durdumrat Gadamow. Alunit mikroplara garşy güýçli minerallar. Ol deriniň gyzaran ýerlerini ýuwuşlyk bilen ýygrap suw balansyny sağlaýar. Mikroplaryň we hapalaryň ýaýramagyny çäklendirýär. Şeýle-de deriniň dikelişine täsir edip mineral durnuklaşdyrjy wezipesini ýerine ýetirýär. Tozga halk lukmançylygynda hem gadymdan bäri ulanylýar. Ol gyzarmany awaldýar, gyjynlarmany ýumşatýar we dokunmalaryň tebiği täzelenişini işleňleşdirýär. Rozmarin güýçli tebiği höwetlendirjidir. Ol mikroplara garşy umumy berkedici hökmüne täsir edýär. Rozmarinin ýysy aňyň aýdynlygy we bedeniň güýçli kuwaty bilen baglanyşyklar. Toplumlaryň beceriş geli bu diňewer döwre wagt berişdi-de eýsem tebiği lukmançylygyň dogry we ilmi çemeleşme bilen netijeliginiň aýratyn nişany.